Sportun durly görünüşi bilen meşgullanýan türgöllerimiz bir näçe halkara sport ýarşylaryna gatnaşýarlar. Elbetde baýraklar almak üçin olar uzak wagtlap türgölleşýärler. Türkmenistanyň milli ýygyny toparlarynyň aglabaty okuwçylar we taliplerdir. Olar haçan okuwlaryny kap etişmeli. Gelin bu barada kanunçylygy ýatlaryň. Okuwçy hemde talip türgöller okutmagyň tertibini öwreneli. Salam Türkmen portal web saytymyzyň mehriban tomoşaçylary. Okumak adamyň durmuşyny esasy ýörelgi. Islenni künäri öwrenmek üçin elbetde okumaly we özleşdirmeli. Şu nukdaýlardan uğralsak, dürlü halkara sport yarışlarına gatnaşan türgöller, diňe türgölleşmän, olar okuwlaryny dowam etdirýärler. Nädip diýäňizmi? Onuň üçin Türkmenistanyň kanunçylygyna ýürüýte düzgünler hereket edýär. Gelin Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň 2022-nji ýylyň 24-nji awgustynda çykaran 270 belgili buýrugy bilen tasdiklanan tertipnamany gözden geçirelim. Dürlü derejeli halkara sport yarışlaryny we çäherlerine gatnaşan sportun görnüşleri boýunça Türkmenistanyň milli ýygyny toparlarynyň Türkmenistanyň umum bilim we hünär bilimi edarlaryna okayan agdalaryny ýa-da okuw mailnamaty boýunça okutmagyň tertibi tasdiklanýar. Ol 3 babdan ibaratdyr. Birinji bab umum düzgünler. İkinji bab türgöller öz başda okuw mailnamaty boýunça okutmagy geçirmegiň tertibi. Üçüncü bab öz başda okuw mailnamaty boýunça okutmagy guramak. Umum düzgünler nämelerden ibarat? Olar sportun görnüşleri boýunça Türkmenistanyň milli ýygyny toparlaryna okuwçy we talip türgölleri öz başda okuw mailnamaty boýunça okutmagyň şertlerini, esaslaryny we tertibini kesgitlemek. Soňra esasly okuw mailnamatyny düzmek. Öz başda okuw mailnamaty boýunça okutmagyň tertibi bedenteri we sport hakynda, bilim hakynda Türkmenistanyň kanunlaryna kesgitlenen maniýlarda ulanylýar. Türgöller öz başda okuw mailnamaty boýunça okutmagyň tertibini nädip düşünmeli? İkinji babda bu barada giňişleýin düşündiriş berilýär. Türgölleriň dürli derejeli halkara sport ýarşylaryny we çäherlerine, şeýle hem türgölleri sport ýarşylaryna taýýarlamak boýunça geçirilýän beýlik çäherleri bellenlen tertipde gatnaşmaklaryny üpçün etmek maksady bilen bedenteri we sport babatda ýerine ýetirji häkimiýetiň ygtyýarly edarasy çäherleriň başlanmagyndan adyndan 2 hepde öň Türkmenistanyň Bilim Ministrligine resmi hat bilen ýüz tutýar. Hatda türgöller barada dol maglumatlar görkezilýär. Resmi hatda görkezilen türgölleriň bilim edarasynyň ýol başçysynyň adyny ýazylan şahsy ardalaryň esasynda olar öz başda okuw mailnamaty boýunça okutmagy geçirilýär. Türgöller öz başda okuw mailnamaty boýunça okutmagy geçirmek bilim edarasynyň ýol başçysynyň buýrugy bilen resmileşdirilýär. Bedenteri we sport babatda ýerine ýetirji häkimiýetiň ygtyýarly edarasynyň ministrlige ýa-da resmi hatyna görkezilen möhülete laýyklykda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetining başlygynyň degişli ornmasarlary tarapyndan tasdiklanan okuw mailnamatynyň çägine öz başda okuw mailnamaty düzülýär we türgöller bu öz başda okuw mailnamaty esasynda okudylýar. Öz başda okuw mailnamatynyň ýerine ýetirilişine umum bilim edarasynyň müdiriniň okuw işleri boýunça ornmasary, hünär bilim edarasynyň degişli fakultetiniň dekany hemde kafedra müdiri tarapyndan gözegçilik edilýär. Bedenteri we sport babatda ýerine ýetirji häkimiýetiň ygtyýarly edarasynyň ýüz tutmasy we türgölleriň kämillik ýaşyna ýetmedikleriniň ata-eneleriniň ýa-da olaryň ornuny tutýarlaryň şahsy ardasy esasynda öz başda okuw mailnamaty boýunça okutmak bellenlen möhletden öňkem tamamlanyp bilinär. Türgöller öz başda okuw mailnamaty boýunça okutmagyň möhletiniň tamamlanmagy bilim edarasynyň ýol başçysynyň buýrugy bilen resmileşdirilýär. Okuwlaryň dowamyna synaglar, hasaplar, ýyllyk we diplom işleri, önümçilik hünär öwrenişde tejribeligi 3-nji babda ýerleşdirilen öz başda okuw mailnamatynyň guruluşyny şu tertipde göz öňünde tutulýar. Türgöller tarapyndan özleşdirilmeli okuw dersleri, önümçilik hünär öwreniş tejribeligi, ýyllyk işleri, taslamalary we okuw işleriniň beýlik görnüşleri, okutmagyň möhleti, türgölleriň okuw işleriniň netijeleriniň aralyk jemlemesiniň ýa-da aralyk synaglarynyň görnüşleri we möhleti, umum bilim edarasyna synpdan synpa geçiş we sepket synaglarynyň hünär bilim edarasyna ýyllyk synaglarynyň we hasaplarynyň, şeýle hem jemleýiji döwlet synaglarynyň möhletleri. Türgölleriň synpdan synpa geçiş tepki synaglaryny, synagdan öňkü okuw maslahatlaryny kim guraýar? Öz başda işlerini, önümçilik hünär öwreniş tejribeligini, ýyllyk işlerini ýa-da taslamalaryny gözegçilikde kim saklaýar? Okuw işleriniň netijeleriniň aralyk jemlemelerini ýa-da aralyk synaglaryny, hemde ýyllyk synaglary we hasaplary kim kabul edýär? Bularyň ählisi degişli okuw dersini alyp barýan mugallim tarapyndan amala aşyrylýar. Türgöller okuw derslerini özleşdirmäge, synpdan synpa geçiş tepki synaglaryny, okuw dersleri boýunça ýyllyk synaglary, hasaplary, aralyk synaglary, şeýle hem jemleýiji döwlet synaglaryny tapşyrmaga borçlular. We hasaplary we synaglary öz başda tapşyranyna sınıf jurnalyna, hasap synag sanawnamasynda hemde okuw işleriniň netijeleriniň aralyk jemlemesiniň ýa-da aralyk synaglarynyň kitabyna öz başda okuw mailnamaty boýunça okutmagy geçirilýär diýilen ýazgy edilýär. Bilimiň kiline gözegçilik talaba görä alınıp barylýar. Mysal üçin men türgün
Ýakyn günlerde okuw hasabym ýa-da synagym bar. Emma synag döwrümde halkary ýarşa gatnaşmaly. Meselemi nädip çözüp bilerim? Turgollar esasly sebeplere görä synpdan synpa geçiş we sepki synaglaryna, okuw işleriniň netijeleriniň aralyk jemlemelerine, aralyk synaglaryna, ýyllyk synaglary we hasaplara, jemleýici döwlet synaglaryna gatnaşmaga mümkinçiligi bolmadyk we bu ýagdaý degişli resminamalar bilen delillendirilen halatynda. Olaryň möhleti üýtgedilip bilinär. Düşünmediňizmi? Onda ýene bir misal. Aýdaly 3-nji ýanwarda Turgon Talip daşary ýurtda geçiriljek dünýä çempionatyna gatnaşmaly. Turgon ýarşa gitmekçi. Emma Talip Turgonyň okuw mailnamasyny 3-nji ýanwarda hasap, 4-nji ýanwarda bolsa synag belenipdir. Beýle ýagdaýda ýürüýti kanuny laýyklykda okuw bölüminiň buýurmasy esasynda seniň synaglaryň wagty geçirilmeli wagtyndan öňe gysgaly wajyp ýa-da soňa geçirilýär. Özbaşda okuw mailnamasynyň talaplaryny ýerine ýetirmedik turgollar okuwna ýetişmeýän hasap edilýär we Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda olara belinen tertipde degişli çäreler ulanylýar. Özbaşda okuw mailnamasy özleşdirilip tamamlanandan soňra ol mailnama turgollaryň şahsy işinde saklamak üçin galdyrylýar. Bulardan başga da okuwçy we talip turgollar özbaşda okuw mailnamasy boýunça okutmagyň tertibine goşunly goşulýar. Siz goşunlygynyň nusgasyny şu görýän resmi saytyňyzdan tapyp bilersiňiz. Biz hem şu videony taýýarlamak üçin şu sayta salgylandyk. Kanun meseleleri düzgünleşdirýär. Biz bugünkü videomuzda okuwçy we talip turgollary özbaşda okuw mailnamasy boýunça okutmagyň döwlet belligine alynan kaydalaşdyrjy hukuknamalarynyň tertibi boýunça düşündirmäge çalışdyk. Eger de sowallaryňyz ýa-da teklipleriniz bar bolsa, bize hökman ýazyň. Şeýlekem indiki videolarymyzda Türkmen Portal web saytynda görüşýänçek, hoş sag bolun.